Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 2-nji noýabry hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine Demokratik Partiýasynyň dalaşgary Hillary Clinton'yň saýlaw kampaniýasynyň dolandyrjysy Federal Derňew Bürosyny Orsiýetiň we Respublikan Partiýasynyň dalaşgary Donald Trump'yň arasyndaky gatnaşyklarynyň üstüne atýan maglumatlary paş etmäge çağırdy. CNN telekanalynda görkezilen söhbetdeşliginde Robbie Mook, Federal Derňew Bürosynyň başlygy James Comey geçen hepde prezidentlige dalaş edýän kandidat Hillary Clinton'yň elektron hatlarynyň derňewleriniň netijeleri barada habar beren bolsa näme sebäpden Trump'yň hem Orsiýetiň arasyndaky gatnaşyklary degişli maglumatlaryň üstüne açmaýar diýen sowaly ortatdy. Reuters agentligi Federal Derňew Bürosynyň bir näçe aý mundan ozal geçiren derňewleriniň netijesinde Trump'yň we onuň ýaranlarynyň Orsiýetliler hem Orsiýet biznesi bilen sorak döredip biljek gatnaşyklarynyň bolmagynyň anyklananlygyny habar beripdi. Emma taýyk subutnamalar öňe sürilmändi. Xitayda şu hepdeniň başynda magdançylyk käninde bolan partlamanyň netijesinde direksiz giten 33 magdançynyň ählesiniň ölü tapylanlygyny döwlet mediasy habar berdi. Xinhua täzelikler agentliginiň 2-nji noýabrda habar bermegine görä, Chongqing şäheriniň golaýyndaky Jinshanguo hususy kände helak bolan magdançylaryň jesetleri çykarylypdyr. 31-nji oktýabrda bolan partlamada 2 işgär aman galypdy. Partlamanyň sebäpleri anyklanmady, emma adatça şeýle partlamalary ýeriň aşagynda ýygnanýan gazlaryň od almagy sebäp bolýar. Hytaýyň häkimetleri wakany derňemegi we regiondaky beýleki kiçikänleri ýapmagy tapşyrypdylar. Hytaýyň dag magdançylyk känleri dünýä derejesinde iň howply hasaplanylýar. Täjikistanyň parlamentiniň aşaky öýüniň kanun çykarjylary goşa raýatlyga eýe bolan adamlaryň ýurduň milli howpsuzlyk gulluklarynda işlemegini gadagan etmek barada kanuny girdilen ütgetmeleri makulladylar. Täjikistanyň milli howpsuzlyk boýunça döwlet komitetiniň başlygynyň birinji orunbasary Mansur Jon Umarov 2-nji noýabrda kanunyň taslamasy barada kanun çykarjylaryň öňünden çykyşynda girdiljek goşmaçylaryň maksadynyň sirli maglumatlaryň paş edilmeginiň öňüni almakdan ibaratdygyny aýtdy. Teklif edilen kanunyň güýje girmegi üçin parlament tarapyndan tasdiklanylyp prezident Emomali Rahmon tarapyndan gol çekilmeli. Täjikistanyň howpsuzlyk gulluklarynda goşa raýatlyga eýe bolan adamlaryň işläp işlemeýänligi belli däl. Täjikistanyň goşa raýatlyga eýe bolan raýatlarynyň uly böleginde Orsiýetiň pasportlary bar. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin 4-nji noýabrda Siriýanyň Aleppo şäherinde ok ateşigi bes etmek barada 10 sagatlyk ýaraşygy teklif etdi diýip ýurdun gorunmak ministrligi habar berdi. Bu karar 4-nji noýabrda Aleppoda ir sagat 9-dan akşam sagat 7-e çenli insanperwer hareketmäni eglan etmek üçin gelindi diýilip, onuň manysyz ýetkileriň öňüni almak maksadyny öz öňünde goýýanlygyny Orsiýetiň baş ştabynyň başlygy Valeri Gerasimov aýtdy. Gerasimov bu kararyň Siriýanyň häkimetleri tarapyndan kabul edilenligini bellidi. Şeýle Gerasimov ok ateşigi bes etmek baradaky ýaraşygyň parahat ýylatyň we söwüşçüleriň gozgalaňçylaryň elindäki şäheri terk etmegine ýol açýanlygyny bellidi. 1-nji noýabrda Orsiýetiň gorunmak ministri Sergey Shoygu Orsiýetiň soňky 16 güniň dowamında regionda söwüş uçarlaryny ulanmandygyny aýtdy. Orsiýet Siriýanyň hökümetiniň hüjümlerini goldamakda tanqid edilýär. Moskwanyň häkimetleri adam hukuklaryny goraýan Amnesty International guramatynyň işgärleriniň Moskwadaky edarasyna girmeginiň öňüne böwet saldy. Edaranyň başlygy Sergey Nikitin 2-nji noýabrda özüniň we öz kärdeşleriniň edara girip bilmänligini sebäbi taty gapynyň döwülip beýleki gapylardaky guluplaryň çalşyrylanlygyny Facebook sosial ulgama arkaly habar berdi. Nikitiniň sözlerine görä gapydaky resmi möhürlerde edaranyň işgärleriniň Moskwanyň emlak departamentine barmagynyň we Amnesty International guramatynyň 20 ýyl bäri kireni alyp ulanýan binadan öz zatlaryny alyp çykarmagynyň talap edilýänligi habar berilipdir. Daşary ýurtlar tarapyndan maliýeleşdirilýän we Kremli tanqid edýän guramalar soňky bir näçe ýylyň dowamında Orsiýetde basyş astynda işleýärler. Siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk Radiosu.
Habarlar günnölügi gepleşigimizde başlaýas. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Gowaça meýdanlarynda paxtanyň galan hasylyny zaýatsy ýygnap almak bilen baglanşykly işleriň pes derejede alınıp barylýandygyny aýdyp, käbir vilayet häkimlerine öz nägileligini bildirdi. Ýatladyp geçsek, şu ýylyň 21-nji oktýabrynda prezident Berdimuhammedow ýurtda paxta planynyň dolandygyny we daýhanlaryň döwlet harmanyny 1.050.000 tonna paxta hasylyny tawşyrandygyny ma'lum edipdi. Duşenbe günü geçirilen hökümet maslahatynda türkmen lideri ýurdun käbir vilayetleriniň Gowaça meýdanlarynda galan hasyly iň soňky hanasyna çenli ýygnap almak meselesinde haýal ýagyrlyga ýol berilýändigini aýtdy. Resmi medeniýetiň habarynda aýdylmagyna görä, şol sebitleriň arasynda Ahal vilayetiniň Qaqa Akbuğday, Daşawud vilayetiniň Gurban Sultan Ejadynaky, Bollumsaz we başga da käbir etraplary, Lewap vilayetiniň Hojamaz, Köytenag, Atamrat döwletli beýik türkmenmaşy Birata, Mar vilayetiniň Murgap, Mary, Vekilwadar, Tawtawadar we beýleki käbir etraplary bar. Türkmen lideri agdalyan etraplaryň Gowaça meýdanlarynda galan paxta hasylyny ýygnap almakdaky haýal ýagyrlyk bilen bagly kemçilikleri aradan aýyrmak boýunça ýürite çäreleri görmek barada görkezme berip, degişli ýolbaşçylardan munyň sebäplerini seljerip, onu güýçlendirmegi berk talap etdi. Prezidentiň bu tawşyrygyny ýerine ýetirmek üçin nähil çäreleriň amal ediljekdi barada halk köpçüligine anyk maglumat berilmeýär. Şeýle-de bu işleri güýçlendirmek meselesinde mektep okuwçylaryny paxta ýygyna gatnaşdyrmak gödeginde tutulýarmy ýa-da ýok, bu aýdyňlaşdyrylmaýar. Emma Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerinden we okuyjylaryndan gelip gowşan maglumatlarda Türkmenistanda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň we mektep okuwçylarynyň köpçülikleýin ýagdaýda paxta ýygyna mejburi çekilýändigi, bu çäräniň esasanda Daşawud we Lewap vilayetlerinde has köp göde ilýändigi aýdylýar. Şeýle-de ýurtda paxta ýygymy mögsüminiň başlanmagy bilen Daşawudyň etrapdyr owlarynyň arasyndaky ýeketek jemgyýetçilik transporty bolan awtobuslaryň ençemesiniň öz gatnaw uğruny üýtgedip, ýygymçylary Gowaça meýdanlaryna gatnatmak bilen meşgullanýandy barada hem habarlar gelip gowşupdy. Ýeri gelende ýatlatsak 2005-2008-nji ýyllarda ýurtda çaga zähmetini dolu gadagan edýän ýürite kanunlara gol goýulsa-da, halkara jemgyýetçiligi Türkmenistany paxta ýygymy döwründe mejburi zähmetden peýdalanýanlygy sebäpli ýiti tanqid etdi. Şeýle-de dünýä berli IKEA kompaniýasy Türkmenistanda paxta ýygymy döwründe mejburi zähmet ýa-da adam hukuklarynyň depelenmegi ýaly ýagdaýlar ýüze çyksa, türkmen paxtasyndan ýüze urjekdigini aýtdy. Sözümiziň ahirine aýtsak, paxta Türkmenistanyň esasy eksport haritlarynyň biri bolup, ol Hytaýa, Russiýa, Günorta Koreýa, Türkiýa, Eýrana, Indoneziýa we käbir beýleki ýurtlara eksport edilýär. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Duşenbe günü geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanly Berdimuhammedow ýurdun owu hojalyk puwdagyna agrotehnika çäreleriniň geçirilen döwrüniň başlanýandygyna ünsü çekip, deýişli ýolbaşçylary owu hojalyk tehnikalaryny geljek ýyla taýýarlamak wezipelerini jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasda çemeleşilmelidigini tawşyrdy. Emma ýurtdan gelip gowşan maglumatlarda käbir kärenetçiler paxta ekişi we ýygymy döwründe käbir owu hojalyk tehnikalarynyň ýetmezçiliginden kösenýändiklerini aýdýar. Bu barada Mary vilayetiniň ýolöten etrawynyň Agdybirlik Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy kärenetçi Gülistan Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultan Açylowa gurrun berdi. Tehnika uğurlarına teretseler, şol uğurlardan kärenetçiler kösenýär. Daýhan birleşigimizde tehnikalar ýeterlik däl. Paxta ýygymda paxtadan kösenýär. Şolara paxta maşyn erseler. El bile haýty berilýär. Ahirine çelýär kösenýär. Ýaşlymyz ýok. Çağalar gidip gellerä gitarýaly. Köp hojalyklaryň çağa sebäpli geller işe gatnaşyp bilenok. Haýsy döwürlerde, enesi türüm döwründemi, ekiş döwründemi, tehnikadan kösenýän döwrüňiň has kynçylyk çeken döwrüňiz haýsy döwürler? Has kynçylyk çeken döwrüme külte.
Kül takosny gana şoňa kömek etseler. Hey bolman her bir gata bir akosny gula bir kültä berse. İki sançak traktor berse de halp kösençakal. Daýhan birleşik boýunça näçe tehnika bar bilýän? Ona bilemok. Tehnika näçe tegni ýöne umumy sürümma daýhan birleşik boýunça umumy sürümma tanym onam gedek getjänçä teň paktan küýüp bar. Ona mar o hotuza traktorlara sürtürmeli olos köplenç. Onuň birin haşy çygdy edmeli diýä eksten odal. Şu çygdyny edip goýup tehnika ýetişmän bir daýaçylyk bolýan döwür bolýan, tohum daýalanyp bir giýja galýan wagtyňyz bolýarmy? Yo, on giýja galsa da iki wer olar, paktalarmy gowy bolýar edin. Ana şu kültä varanda kösen otdy. Kültä kosny bolara da bir pakta maşinlerdi. Paktan näçe kültä geçmeli? Pakta 4-5 ýerde geçmeli kültä. Her suwunda iki kültä geçse da. Don 4-5 ýerde hem suwa ýaklar. Onda da her ana akosny iki kültä bir akosny şonnaly edilýär. Şolu ýeterlikli bolanokda ondan bedar ir kesmeli olar kültäni. Mana iki suwundan üçüncü suwunda kesmeli olar. Ondan bir şolu otap bermeli olar. Ol bolsa ortanyň otuny gowalýar da kültä. Çodatlara ýetişibilen oklar. Ona şol kültä ýetmeýäli üçin eliňiz bilen ota geçmeli bolar. Ha, elimiz bilen ota geçmeli bolar. Ona şol eliňiz bilen ýetişseňiz näçe hektar kärinde ýeriňiz bar? 5 hektar kärinde ýerim bar bolan elim bilen ýetişmeli bolar da. Orokla dere nemet alyp çykýar. Gamsterman dep durýar, garasynyň uğrunda bir ýynçylyk ço tehnikamylar kynýarak. Ene şol daýhan birleşikden ýetmedik wagtda tehnika gapdarynyň haşy hususy hojalyklaryň öz tehnikasy barmy? Hususy hojalyklaryň öz tehnikasy bar. Öňür bir wagtdan galan traktorlar, köýne traktorlar öňürip şolar öz hojalygynda. Ükde oğlanlar var, şonu öňürürler. Onu öňe demir, ondan mundan toplaşdyryp alyp şu halkyň uğrunda ılgatyrlar. Paxta ýygym döwri, paxta masalar ýeterlik bolmasa eli üçülen ýygnap ýetişýärmi? Eli üçülen ýygnap ýetişip doğrudan kynulyklar ile ýetişýär. Köplenç ýetişmeýän nemetlerim bar, gyýçygmaly bolar. Ýerke paxtalarymdan ýere dökülip galar köplenç. Hasalyň daýa bolýan wagtlaram bolýar. Kynta anaten onun mesoçalyk kolegatanym üýsüp ýygsaga ýyganyň onlar ýygmatran adamlara ana şu men aýtysym ýaly ýatly ýok. Ýatly kemçilige de gelirler gitjek gaýyz gelirler. Oňa çağalan kime goýsun. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda azy gytçylygynyň güýçlenen wagtynda döwlet dokanlarynda azy önümleriniň çilimiň satylýan wagtynda biýdizgünçilikli ýagdaýlaryň döreýänligi we alyjylaryň hukuklarynyň depelenýänligi barada soňky günlerde Azatlyk radiosyna birnäçe maglumat gowuşdy. Biz bu ýagdaýlaryň jekmejekleri bilen gyzyklanyp, şeýle ýagdaýlaryň şaýady bolan Aşgabatly synçy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Şu günler çilimiň satyda peýda bolandygy aýdylýar, emma döwlet ýeçiligindäki dukanlarda şowdanyň iş wagtyna we şowda düzgünlerine degişli dürli biýdizgünçilikleriň döreýänligi barada aýdylýar. Siz hem şeýle ýagdaýlaryň birnäçesine özüňiz şaýat boldyňyz. Jekmejek gürrüň beräýsiňiz. Meselem dillen giýrilen düzgün her ele adam başyna 2 gutu çilimden bermeli. Ine şonu nowata duran adamlar wagtyny 2 gutu çilim berilýär dogrudanam ýöne näme üçindir nowatlaryň ýartym entek şol çilim alma ýetişmäke çilim motordy diýip adamlar darga diýerler. Bir nowat bilen göze ýylýan ýa-da ýöne mundan başga has göz çykynçy ýagdaýlar bar. Meselem dukanlarda iş wagty başlanmadığından, dukanların iş wagty başlanmadığından yarım saat 40 minut çemesi öň dukany açyp özleriniň tanışlyşlarına çilimi bir blokdan yani 10-30'dan yeni gayrdan satılyan faktlarım bir hayalişini gözüylüyen faktlar men anık misalların gurrun etmeli olsa onu Aşgabat şäheriniň Mir-1 mikroýonunyň 24-nji aýynyň 1-nji gatynda Türkmen Bakaleýa
edaratının 3. dukanı yerleşiyor. Ine şu dukanada getirilen ağzı örümler şu da çilim tatmakta mıdamı satıcılar elegirlik ediyorlar. Yine de bellemeliyada şu dukarlardan oğrun örülen çilmaliyarlan da aydiyan dağıtlar. Şu çilimin bir kutusunun mağazı 19 manat sonu oğrun örülen ulu miktarda satarlarını her kutuyunu 23-25 manattan satıyorlar. Ya da novoti yetenine de adamlara 1 manat kaytarayın vermeyeler. Menne bölük pul yok. Eğer kaytarı gerek bolsa onu novota garaşdyp adamlaryň ýüzüne alýarlar. Şu günler Aşgabatyň dukanlarynda haýty haritler gytçylyk edýär, haýty haritler tapdyrylmaýar. We olaryň döwlet dukanlarynda we hususy dukanlarda el ýeterliligine ähli. Döwlet elçiliginiň dukanlarynda esasy ýetmezçilik edýän haritli şeker, ýokary sortly tuý hem de çilim. Indi paýta ýagy bilen baglykda käbir özgörmeler bar, elbette oňa da novota durmaly, onu novotlar birine minne awalya, öň paýta ýagynyň 1 litrini almak üçin 150-200 adam novota durýan bolsa, häzir şo novotlar awalyp 50-60 adama geldi. Ýöne hususiyetçilikde dukanlarda bolan şu zatlary köplenç tapda bolýar, döwlet eýetiligine dukanlarda tapylmaýan zatlary. Onda düýp täwänýän öňde de gurrun etdik. Döwlet eýetiliginiň dukanlaryň satyjylary, müdürleri özleriniň edýän biýdüdüň hereketlerine gözegçiliginiň ýoklugy üçin olary şol hususiyetçilikde dukanlara ýa-da hususiyetçilikde dukanlary dürli haritler bilen üpçün edýärleri ýokary bahadan satýarlar. Olar onuň soň bähwidini görüp satýarlar. Dogrudan hem Aşgabatyň köp magazynyna al haritlarynyň ýanky ýokarda sananlarym hem beýlekleriň ýetmezçiligi var. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň harby paradynda Hytaýda öndürilen ýarak sistemalary we harby enjamlar şol sanly uçurlar görkezildi. 27-nji oktýabrda ýurdun garaşsyzlygynyň 25 ýyllygy münasibetli geçirilen harby paradda görkezilen täze harby tehnikalaryň arasynda hususan VJ-600A-9 kysymly sürüjüsiz howa süwüş uçurunyň bolanyny bilermenler ünsü çekýärler. Paradda 2 sany görkezilen bu süwüş uçurlarynyň ilkinji gedek Hytaýyň Zhuhai şäherindäki sergide peýda bolanyny bellenilýär. Howpsuzlyk meseleleri boýunça Janes neşiriniň maglumatyna görä, VJ-600A-9 kysymly uçurlar orta berentlikde uzak aralyga syn etmek üçin ýetlenendir. Şeýle-de zar vurmagy hem-de zarbanyň netijelerini baha bermäge ukyply aňtow enjamy hasaplanýar. Postsovet döwletleri boýunça harby bilermen Aleksandr Alesin agdalan harby enjamyň häzirki wagtda dünýäniň harby bazarlaryna öz täsirini artdyrýan Hytaýyň iň geçkinli harby tehnikasynyň birdigini aýdýar. Häzir Hytaý ilkinji nowatda ok atýan reaktiv sistemalary, taktiki we operativ tehniki raketalary, sürüjüsiz howa komplekslerini we bomba atyjy süwüş uçurlaryny öndürýär. Hytaý olary häzir hil we san taýdan ýeterlik derejede öndürýär diýip Aleksandr Alesin belleýär. Harby bilermenleriň pikirini görä, Türkmenistanyň öz ýaragly güýçlerini agdalan süwüş uçurlary ýaly harby tehnikasy bilen üpçün etmegine şu günkü gün zerurlugyň bardygyny belledi. Bu territoriýa taýdan uly bolan, emma ören az ilat sanly ýurdun problemasydyr we ol Türkmenistana da degişli. Türkmenistanyň öz giňişliklerini gözegçilik etmäge uly zerurlugy bar. Emma öz ýaragly güýçlerini ýaýwanlandyrmagy, bu eskerleriň sanyny artdyrmagy mümkinçiligi ýok. Şeýle ýagdaýda sürüjüsiz aviasiýa enjamlary we aňtow aparatlary radio elektron serişdeler arkaly ýurdun territoriýasyna gözegçilik etmäge,
gaz we nevit turbolarynyň infrastruktura obyektleriniň howpsuzlygyna gözegçilik etmäge we döwletiň ykdysady bähwit zonalaryny gorumaga mümkinçilik berýär diýip Aleksandr Alesin belleýär. Soňky ýyllarda Türkmenistan serhet gözegçiligini güýçlendirmek we ýurdun harby üçinçiligini putulandyrmak boýunça kanun kabul etdi. Goşunyň maddi üçinçiligini artdyrdy. Türkmenistan 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda kabul eden täze harby doktrinasynyň ýurdun gorunuş kuwwatyny arttyrmak maksadyna gönükdirilendigini aýtdy. Türkmenistan dini ekstremizm howplarynyň ýaýramagy bilen bagly töwekkelçilikli regionuna ýerleşýär. Türkmenistanyň 700 kilometrden gowrak umum serhedine eýe bolan goňşusy Owganistanyň serhet ýaka regionlaryny Taliban, Islam döwleti we beýlik ýaragyl toparlaryň söwüşçileriniň täsiriniň güýçlenýänligi barada ýygyderli maglumat goşýar. 1995-nji ýylyň dekabr aýynda özüni harby taýdan bitarap döwlet yglan eden Türkmenistan Sewitdäki ýurtlaryň harby we howpsuzlyk bileleşiklerine goşulman gelýär. 2012-nji ýyldan bäri Türkmenistan Hazar deňizine harby turgenleşigini geçirýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi. Demirgazyk Owganistanda Arbeke atly ýarym resmi yerli ýaragylar jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Soňky günlerde jeňçilere garşy güreş üçin halk hem herekete başlady. Aýal gyzlarym eline ýara galdy. Demirgazyk Owganistanyň vilayatlarynda türkmen özbekler goýçun bolup ýaşaýar. Jowzan vilayatynyň Derdap we Goştepe atly etrafynda Islam döwleti atly toparyň militallaryny ençeme raýat adamlary öldüripdir. Olaryň maşgalary Daesh jeňçilerine garşy güreş üçin eline ýara galmaga mejbur bolupdyr. Şu ýagdaý barada men Şaýmerdan Ulumrady sizi kabuldan tanıştyrýan. Demirgazyk Owganistanyň Jowzan vilayatynda onlarça aýal ýaragly jeňçilere garşy güreşe başlady. Aýal ýaraglylar onlarça Daesh jeňçisini uruşda öldürdi. Vilayatyň Derdap etrafynyň hakimi Rahmetullah Haşar 34 özbek zenanynyň Daesh jeňçilerine garşy söwüşýändigini Azatlyk radiosuna aýtdy. Aksaýy, Kömürli, Tajwaz, Hoşap Serdaraga Daeşler salam arzydy. Aksay, Kömürli, Hoşap Serdere, Taj, Jawad atly regionda Islam döwleti atly toparyň söwüşçileri hereket edýär. Aýal ýaragylar bilen Daeşçilerin arasynda uruş boldy. Çaknaşykda Daeşçiler uly ýetki çekdi. Olar regiondan ýedine çekilmäge mejbur boldy. Aýal ýaragylaryň ýol başçylygynda etrapda jeňçilere garşy güreş dowam edýär diýip hakim belledi. Vice-prezident general dostum Demirgazyk Owganistanda halky jeňçilere garşy güreşe çağırdy. Şonuň üçin Faryab, Serpul we Jowzan vilayatynda ýaşaýan ilatyň arasyndan käbir eline ýara galdy. Jowzan vilayatynyň vilayat geňeşiniň agdasy deputat hanym Halima Sadapyň aýdysyça Derdap etrafynda Owgan güýçleriniň sany azdyr. Şo sebäpden etrapda aýal gyzlarym eline ýara galypdyr. Jeňçilere garşy güreş üçin her üýden 2-3 aýal gyz belini baglapdyr. Etrapda aýal ýaraglylar bilen jeňçileriň arasynda gazaply söwüş boldy. Aýal ýaraglylar Daesh militanlaryna uly zarba urdy diýip deputat bildirdi. Derzotkat polis we nirohay emniyeti kam bolyşy sebäpli kızlardan, kelinlerinden, apa-singillik ailelerge borýdy. Her uýdan bir teýtde çygyp, Daesh gürüsü bilen bular uruşup. Jowzan vilayatynyň 10 etrafy bar. Vilayatyň 3 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Etraplaryň hemmesinde de yerli ýaraglylar jeňçilere garşy güreşýär. Jowzan vilayatynyň hakiminiň metbuat wekili Muhammed Rıza Gapurynyň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, Aýlaw Darzop tomany Daeshlermi mukabala bir uruşup ketýärdi. Derdap etrafynda onlarça asuda ilaty Daesh militallary öldüripdir. Olaryň maşgalalary Daeşçilere garşy güreş üçin ýaraglanypdyr. Aýal ýaraglylar jeňçilere garşy öz güreşini dowam etdirýär.
30 golay Daesh militani öldürildi. Ayal yaraglylar gije gündüz harbi postlarda noba çekýär dep Gapuri aýdýar. Ayal yaraglary hökümetin himayet edýändigini Gapuri nagtady. Olaryň ok yaragy bilen üptenedilýändigini ol ma'lum etdi. Ayal yaraglylara harbi urdan tälim berilýär. Olar öz oba etrabyny jeňçilerden goraýar. Ularga himayat qurol tarafdan ularga beriladi. Ular ki bolsa o'zlaridan defo qilsa, xonavadadan defo qilsa, joylardan defo qilsa, termin beri quroldan qanaqa istifoda qilsa va qanaqa undan muqobila ursa, ular termin ko'rgan edi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ankara Mosuldan uzak bolmadyk Seret ýakasyna tank we artilleriýa birikmelerini ýerleşdirenden soň Iragyň premier ministeri Haydar el-Abadi konfrontasiýa düretmelik babatda Türkiýe duýduruş berdi. Abadi telewiziýadan görkezilen metbuat ýygynyna Bagdad Türkiýe bilen konfrontasiýa ýa oruş eslänik ýöne bu bolan halatyna Iragyň ýaragly güýçleri muňa taýýar diýdi. Ol Bagdad Türkiýanyň Mosuly İslam döwletiniň jeňçilerinin ýygyna almak barada barýan seweşe garşmagyny qadagan etdi. Eger Türkiýe häzirki seweşe girse, biz olara düşman hökmüne garas diýip sözüniň üstüne goşdy. Türkiýe özüniň Irak bilen bolan günörta günnogor serhedine tank we artilleriýa birikmelerini ýerleşdirip, eger zerur bolsa güýçleriň Iraga iýerilmegi mümkin diýdi. Türkiýe bu güýçleri 1-nji noýabrda özüniň Silopi regionuna ýerleşdirdi. Silopi Mosulyň 130 kilometrlik aralygyna bu şähere baryp dirýän Iragyň ikinji şa ýolunyň geçýän ýeri bilen serhetdeş. 1-nji noýabrda Türkiýanyň Goranmak ministeri Fikri Işık Ankara harby güýçlerini serhedin özüne degişli tarapyna ýerleşdirmeli däl diýen boşnama ýok diýdi. Türkiýanyň daşary işler ministeri Mevlut Çavuşoglu hem 25-nji oktýabrda howpsuzlygy howpasyna düşse Ankaranyň Irakda gurýer operasiýalaryny geçirmeginiň mümkindigini belläp, biz ähli mümkinçiliklerden şol sanyna gurýer operasiýalarynyň hem peýdalanmaga taýýar diýdi. Ankaranyň öz güýçlerini serhet ýakasyna ýerleşdirdi.